Assalamu alaykum. Parahat döwletimiziň höýürini görüp ýaşaýan eziz adamlar, mehman tomaşaçylar. Munha şu gün tanışlyk üçin atly gepleşigimiziň ikinji sanyna başlaýas. Gepleşigimiziň başynda şeýle ajaýyp döwri bize peşkeş berýän gahman arkadagy gahman serdarymyza köp minnetdarlyk bildirýäs. Şu günkü gepleşigimiziň myhmany Gurban geldi Bäşimow. Gurban alam seni ilk bilen gepleşigimize hoş gördük. Biziň çağrylygymyzy kabul edip geleniňiz üçin sana köp sag bolsun aýdýas. İlk bilen gepleşigimiziň başynda bize tomaşa edýän tomaşaçylarymyz üçin özüň barada bir giňişligiň gurrun beräýsin. Atam ilk bilen sag bolsylar hormatlap çağıranyňyza. Benim özüm barada aýtsam, Lebek welaýatynyň Darana Tetraw Gazyk şäherinde dowuldum. Maşgalada 3 şaga ortancası özüm. Ýaşlykdan şu aýdym saz bilen meşgullanyp halk köpçüliginde gezip ýörüs. Munha synygat ýoluna her kimiň bir özüniň halypasy bolýar. Synygatda seniň halypaň kim? Synygatda meniň halypam öz dost oglum Madrahim diýip. Şol oglundan ýaşlykdan gitara çalýardylar. Şol bilen gatnaşyp gitarany bir açyk näle kullanmaly näle nemetmen şolara öwrendik da. Halypanyna Rahim bolup diýär. Edil ýaşlykdaky başlanyç halypam şol bolýar. Gitarada näzip çalmaly, haýsy notaly ýerde. Halypam şol bolýar. Bolýar, onda indik soraga şaýjak. Eger gaty görmeseň bir sorak berjek bolýas. Ýa, atam berber. Şu ýagdaýa düşmäňe näme sebäp boldy? Atam şu ýerde ýaşlykdan 2 ýaşymdan meniň garry atam abam da basgançykdan kalyaskany haýdap aýdan da pulwaty ýaş watyny ikinji etajda ýaşaýan ekenim. Ejim gurun berýärdi. Şonda şol basgançykdan ýykylyp durdy. Ýaş watym. Şonu näle birat bolandyr da sebäp. Şonu meram şu ýagdaýda. Munha şu ýagdaýda bolsaňam bir näçe konsertler berdiňiz, toýlara çykýan. Hiç özüňde kemsidip ýa-da özüň kemsindiýän boldymy? Ýok, atam hem şu dinleýijileriň maňa bolan ullukan bir anamy syla hormaty hiç men kemsindirmedi da. Şonuň üçin ullukan sag bolsun aýtdys. Dinleýijilerimiz bar. Toýlarda köp dinleýärna tansawaýny aýdama. Ol atam nemede edil özümün maňyzma siňenek da şol aýdymlar. Tansawaýny kän uşaň balet edip özüm aýdasym bilmeýär. Sen halk aýdym bar, ýa-da gitara aýdymlary, şolar ýa-da aýdymlar has özüme ýakyn bilip şolar ýa-da aýdymlar aýtdymda. Indi synygatda köplenjem Päriwan Halmuratywyň ýoluny aýdýanda. Päriwan Halmuratyw bilen bir dost gördüňmi ýa şoňa dostma arzu edýänmi? Ýa şoňa bir dua etmek isleýänmi? Şol ökman ol zatlar niýetde bar. Ýöne nesip bolsa inşallah bu halypany bar görmek niýetde bar. Ente görşäňler üçin. Ýok, ente hiç şeýle görüşüp olar ýan bolmady. Ýöne nesip bolsa bir baryp bir apatasyny almak niýetim bar. Şu çağlykdan şoň ışgynda gezdik. Ýaş wagtymyz dinledik. Köp aýdymlaryny şu adam aýtdys. Has özümize. Men özüme gaýwany halyp aldym şonu. Gaýwany halyp. Bolýa. Agamynny gepleşelim şu ýerinde. Bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyz üçin bir aýdymyny ýerine ýetirip beräýsin eger kyn bolmasa. Bolar, atam ulug bolsun. Bolýa. Hekimim
hekimin başı qarağıma battı yaranlar, yaranlar. O kerkbedevli ağır güldür sümüne. Vah vah Açalcılığının tuttu yaranlar, yaranlar. Yüzünün ardı Yakup yanına, Züğü zübanını derdi canına, canına. Hop kimin kadri vardır çarkın yanına Vah vah Asalcılığının tuttu yaranlar, yaranlar. Hop şu dünyanın madazın şolar görür diye Vah vah Olar hem almanlar geçti yararlar, yararlar. Hop şu dünyada hasret bilen geçirmene Vah vah Vur gelir devran geçer yararlar, yararlar. Hop şu dünyanı bu dünyanı hasret bilen geçirmene Vah vah Vur gelin devran geçer yararlar, yararlar. Ha! Sağ ol. Yerine getirip veren aydımın üçün. Bundan meylağımız tülük emrağım olsun. Bunu sorulara geçecek. Öz afters kaydımların var mı? Ya çıkaran albomun var mı? Yok, integratam edilir özümün aydınlanma yok. Esip bozu uğrunda. Esip bozu onu işleriz. Eğer vakti izne harap olsa, hayız dövrüne kaydarım. Atam men şu vakti iyice kaytarıp olsa da edil bir
Yani yaşlıktan atasız kaldık da biz. Şuraya yanıp durmuş oldu, yine oldu. Dədimize bir yok oldu da bize. Şol dädim bilen bile şo döwürde yaşayan döwürüme gaýdardım. Şol atal döwür, o döwürde. Amseret maşgalaryňyzda kakyn tarapdamy ýa-da ejem tarapdamy aýdym aýdýan ýa bir sunwata ýakyn adam barmy? Atam var, iki tarafta da var. İki tarapda. O dädim tarapda ýa-da diýdim, awam var dädimin dädesi. Şaberdi başı değil. Ejem tarapdanam, ejemin ağası var. O ovada da. Olara tardaydı, avamın Türkmen halkaydında. Şolardan geçenler de bize de. Senden başga da ağam var diýdim. Ağam aýdym aýdýarmy? Ýa ol başga O ağam aydım aytdı. Edil halk köpçülüğüne çıkıp aytmaydı, öz şolar ýany Kiçiler, kenglenip. fotoşkolarda. O kenglenip zat dedim. Şolar ýany aydım zaza. Şey sungatda şu derece yetenimden soň sana meşhurluk getiren aýdym barmy? Şol aýdym has meni meşhur etdi diýen aýdym barmy? O var atam bizde gaýry jokdy bizim öňkü gitarist oglanlar olanda. Edil sonra köp berýärler maňa. Şol hurmam diýip aýdym, ma gaýryjyň parkyny baglap diýip. Şol aýdym sen aýdymyň diýip soraly menden. Asly şol aýdym men aýdym däl. Ol bizden öňkü gitarist oglanlar aýdan. Soň ol aýdym galyp giden. Onu biz şoýan Merdan Deniz dağla bir şol konsertde. Bu da Merdan'ın ideyası oldu. Merdan şol aýdym aýdaly diýip şol aýdym aýtdyk, şol aýdym bize meşhurluk getirdi de. Gaýry jokda plan gitarist diýmäne şol aýdym meşhurluk getirdi. Eger mümkin bolsa şol aýdymy şu gepleşigimiz şu ýerinde bize tamaşa edýän tamaşaçylarymyza bir ýerine ýetirip beräýsin. Baş üstüne atam. Bäli. Geçen yürek sen atıyorsun dültüm dara. Göçenlerden geçen yürek sen atıyorsun dültüm dara. Benim hatalarımı yadam insansam gül yaşlar ölen ağzım kurma. Benim hatalarımı yadam insansam gül yaşlar ölen ağzım kurma.
sağ bol ýerine ýetirken aýdym üçin janyň sağ bolsun. Daýyn zallyk. Indi Gazojok şäherimizde seni Gurbangelli gitarist tanaýasa. Ýöne sen halk aýdymlara maýdýan, estrada aýdymlara maýdýan. Şol aýdymlardan haýsysyny özüňe has, ýakyn görýän. Ata men wara şu aýdymlaryň hemmesinden gowy Edil halk aýdymy men soň başladym da başta gitarada aýtdym. Söýgü aýdymlar aýtdym. Gitaraň aýdymlaryny aýtdym opşun. Halk aýdymlary özüme has ýakyn görýän. Edil şu gece gündüz. Beýle estrada aýdymlardan halk aýdymlaryny. Şonu has özüme ýakyn görýän. Halk aýdymlardan kimiň ýolyny aýdýan? Şu halk aýdymlar şu Pelwan Halypanyň ýoly. Käwatyr Atawa ýol diýip Atawa Halypanyň Atawa Çargolyýew özü ýol goýdy. Şoň aýdymlaryna maýtdyr. Köplenç Pelwan Halypanyň aýdymlarda. Şonuň ýolyny aýdýan. Şo ýol. Şonuň aýdýan halk aýdymlary. Düşünükli. Amynha ýakyn wagtda Özbegistan döwletine toyda bolupsyň, internetde gördük, gönefirde gitdi özüm. Sen daşna da toýa gidýän aşaýlam. Atam şey bizim en atamız asly Özbegistanlı da 4 kilo ovasından. Oşo taýda dowam toýu berdi. Boşa toy ikolyny öýlendirip şoňa. Men çağırdylar, şonda baryp bir kişiňe aýdym padark etip aýdym sadet gaýtdyk. Başga da welaýatlara gidip ýörüs. Gazojok şäherimizde de bir näçe bagyşlarymyz bar. Kerim Ilmetov var, Aşyr Şanypov var, Halypa, Şöhrat Taýýanurdyýew var, Merdan Jumaýew var, Galbertde Türkeş Meredow var. Şu bagyşlaryň içinde haýsy bilen toy sowmak sana amatly. Atam men wara olan hemmesi bilen gowy atnaşýarlar. Hemmesi bilen gowy bilýärler. Barzam syla hormat edip bile aýdym sadet toy sowduk. Näçe konsert. Hemmesi bilen gowy ýeňil. Erbedi ýok. Eger diýeli anha sana bir daş ýerden jaň adyp eliňe anha meniň şeýle toyum ýöne finansiýa adaýym pesler şo gelip toyumy sowup berýärmi diýse näme diýerdim? Atam o näme sowmany? Sebäbi olar ýanyp diýilen sözü ýykýan wagty ýokmu kadenden? Sowul elbetde. Amynha özüňe şu wagt Türkmen awatda ýaşaýan aňarda da toýa gidýärmi? Atam aňarda da şol toy tomuk ýene bolsa gidilýär. Diňe toýmy ýa kafelerde da da şu toydan boş wagtlarymyz şol ýani kafelerde joy muzika zat edip şolar ýanjakda. Indi şol öz çağalaryň içinde de aýdymagyz ýani barmy? Atam bar. Uluca oğlum adam Muhammed. Muzikany da 4-nji klas dutaram çalýar. Gitarada çalýar. Bar howasy bar. Ýöne özüň sanat mekdepde okamadym hiç. Ýok, okamadym. Sanat mekdepde hiç gele. Ana gepleşýärmiň şu ýerinde ýene bir aýdym ýerine ýetirip beräýdim. Atam başyna. Gıyzavadan deyip bakmasam ökünüp cebir çekme ak yürekli kılmata bulsun. Süyen bilen süymeyenin tapavadı kenekeni şulatlara inli düşünülün. Gıyzavadan deyip bakmasam ökünüp cebir çekme ak yürekli kılmata bulsun.
haqiqati yaşırımın yarana parlay. Sağ olam, yerine yetip aydımın üçün. Ne gepleşemizin ahırına bize himayetkarlık eden Gözel Şah kafesine şeyde de gerçek marketine hem de şu günkü gepleşimizi ýalgadan Süleyman Pradaşyna köp minnetdarlyk bilýäs. Am sana da sonatda hemişe üstünlük ýagram bolsun. Senin bilen diňe gowunna diýdarlaşmak, toýlugyna otlaşmak, nesibetini zanyň sağ bolsun, başgalarda da agzy edip arzu edýär. Sağ ol. Zanyň sağ bolsun. Minnettar.